Kuvuz, belki sen meni bir hayadik güman edýänsiň. Eýli için şolabry, maňa diýer. Men namusym pek. Men üçin sen gözüň kızarma. Men ona aýbadan men bilen gitdi diýmeli. Kuvuz, Hükman şey diýmeli, alt kaçtım diýmeli. Eşdiýäňmi mertebemi dil etmedi ýaly. Eger men söýgänim çyn bolsa, sen hükman şey diýmeli. Häzir bolsa sen menden hiç da sorma. Şumat benim ykbalym saňa bagly. Men senden pynhan syrym ýok. Haly erti, haly bir gün baryn bolşýalydyr. Men saňa perişde ýalpekligimi suwut eder. Şu wagt ykbalym terede goýly kuz. Onan maňa. Aýbadan men seň aýdanyň edäýim dedi maňa barbyr inanmadylar. Öýdäkiler men öň kakşym öýde bolanymy bilýärler. Sen tüz bol, terin oğul ekeni.